Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 19-njy ýanwary hepdeniň sişenbe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ermenistanly sudiýa Ermeni maşgalatyny öldürmekde aýplanýan Orsiýetli harbynyň işini Orsiýetiň gümridäki harby bazasyndan Ermenistanyň sudyna geçirmekden ýüz öwürdi. Sudiýa Hartyon Mevsesiýan öz kararyny Valeriy Permyakowyň sud prosesiniň dewam etdirilen güni 18-nji ýanwarda bildirdi. Aşgabatda çilim sowdaty bilen bagly ýapylan dukanlar henidem ýapyklygyna galýar. Paýtagtda garandy marada çilim has el ýeterli. Çilim satylýar hawa. Ýöne öňkärlikden de öňkär bolçuluk ýok her urmagynda her dukanda çilim satylanyk. Türkmenistanyň temmäke garşy görüşini düzgünleşdirmek üçin kabul edilen kanunda çilim sowdaty borçlar we hukuklar dogrusunda näme diýilýär? Kanunyň 25-nji maddasynyň 2-nji bölümine laýyklykda temmäke önümleriniň ilatyň arasynda muhtuny şol sanda soňgut görnüşinde hem ýaradylymagy qadağan edilýär. Şuň biz bu we beýleki temalarda jepmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan odal täzelikler bilen tanışyp boluň. 4 ýurduň resmiýetleri Awganistanda Taliban topory bilen parahatçylyk urunda gepleşik geçirmek üçin ýol kartasyny düzmäge synanşýarlar. Gepleşikleriň 3-nji tapyryň 6 fevralda Islamabadda geçiriljekdi gaýdyldy. Awganistanyň, Pakistanyň, Birleşen Ştatlaryň we Hytaýyň diplomatlarynyň duşuşygy barada 18-nji ýanwarda Kabulda gepleşikleriň jemlenmeginiň ýygyny ma'lum edildi. Şol duşuşykda Taliban topory bilen parahatçylykly gepleşiklere başlamak dogrusunda öňe güdüşlügin gazanylanlygy barada aýdylmagyna soň bilelikdäki beýannama ýaýradyldy. Awganistanyň Daşary işler ministri Salahuddin Rabbani Talibanyň ähli toporlaryny Awgan hökümeti bilen gepleşiklere çağırdy. Bolmasa olaryň geljekde çetde galyp biljekdigini duýdurdy. Iranyň baş lideri Ayatullah Ali Khamenei Tehranyň resmiýetlerini huşkärlige çağıryp dünýä liderleriniň gurmuşa geçirilip başlanan ılalaşyk bilen bagly beren wadalaryny berja etmegini kepil geçmäge ündedi. Irana garşy halkara sanksiýalary dinç günlerinde ýatyrylaly bäri ilkinji gedek eden çykyşynda Ayatullah Ali Khamenei Birleşen Ştatlaryň käbir siýasatçylarynyň soňky günlerde eden çykyşlaryna pessimistik garaýanlygyny ma'lum etdi. Irana garşy halkara sanksiýalarynyň ýatyrylmagynyň ýygyny 17 ýanwarda Birleşen Ştatlar Iranyň ballistik programmasyna gatnaşygy bolan şirketlere hem şahsiýetlere garşy täze sanksiýalaryny girdi. Sanksiýalar Iranyň oktyabr we noýabr aýlarynda geçiren ballistik raketalarynyň synaglaryna jogap boldy. Tehran Birleşen Ştatlaryň täze sanksiýalarynyň kanuny güýjüniň ýokdugyny aýtdy. Pakistanyň häkimetleri ýurduň Demirgazyk gün batarynda polisiýanyň barlygy nokodunda bolan bomba partlamasy zerarly adamdan 11 adamyň wepat bolanlygyny we 17 adamyň yaralananlygyny aýdýarlar. 19-njy ýanwarda bolan bombaly hüjüm Peşawardan Xiber welaýatyna we Awganistana tarap barýan ýolda ýüze çykdy. Şeýle-de hüjümüň bolan ýeri Pakistanyň harbiýleriniň Talibana garşy söwüşýän etraplarynyň golaýynda ýerleşýär. Peşawaryň polisiýa resmiýetiniň aýtmagyna görä hüjümüň netijesinde adından 5 polisiýa wekili we raýatlar şol sanda bir çağa wepat bolupdyr. Yerli polisiýa resmiýeti hüjümçiniň sürüp barýan motoryny ýoluň gurasyndaky polisiýa nokoduna uranlygyny aýtdy. Duty ke dowran jo hai na ek banda aya aur unhone jo hai na bu hüjümüň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Orsiýetiň uzak gün dogrunda 19-njy ýanwarda janlanan vulkan deňiziň derejesininden 8 kilometr beýiklikde tüsse döretdi we yerli howa gatnawyny hatar astyna goýdy. Kamçatkada vulkanlary öwreniş we seismologiýa instituty Jupanovski vulkanynyň hereketlenmeginiň netijesinde dören tüssäniň gün dogora Ýuwaş okean tarapyna barýanlygyny aýtdy. Şeýle-de institut uçarlaryň vulkanyň golaýynda uçmakdan saklanmagyny duýduruş berdi. Vulkany iň golaý şäher 70 kilometr uzaklykda ýerleşýär. 19-njy ýanwarda Azerbaýjanyň parlamenti ýurduň goşap barýan milli puluny goldamak maksatly çäreleri kabul etdi. Azerbaýjanyň milli manady soňky aýyň dowamynda Amerikan dollary babatynda öz hümmetiniň 3-den 1 bölegini ýitirdi. Çäreler daşary ýurt valutasynyň ýurduň daşyna çykarylmagynyň çäklendirilmegini göz öňüne tutýar. Şeýle-de Baku daşary ýurt valutasyndaky eksporta şol sanda daşary ýurtlarda maý ýatyrmak, emlak ýa gymmat kagyzlary satyn almak boýunça çärelere 20% salgyt girizmegi teklip edýär. Azerbaýjan soňky wagtda
neftin global derejede arzanlamagynyň netijesinde öz milli puluny hökümetiniň pete gaçmagyndan saklamak üçin daşary ýurt valutasyndaky maliýe fondunyň ýarysyndan gowragyny sarp etdi. Neft we gaz Azerbaýjanyň girdejileriniň 75%-ni emele getirýär. Polşanyň prezidenti Andrzej Duda NATO'nyň Gündoğry Ýewropada has köp sanly goşun ýerleşdirip Polşany we regionyň beýleki ýurtlaryny has agressiw bolup barýan ortatdan gowramagy çağırdy. Maksat NATO'nyň goşunlarynyň ýerleşdirilmegi we göze iýilmegidir diýip Duda NATO'nyň Brüsseldäki edarasynda 18 ýanwarda eden çykyşynda aýtdy. Polşa NATO'nyň indiki ýylyň iýul aýynda boljak sammitini geçirer. Duda Polşada ýerleşdirilmegini isleýän goşunlarynyň sanyny agzamady. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň we tagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Epliyer Adatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, biz habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ermenistanly судья Ermeni maşgalatyny öldürmekde günälenýän Orsiýetli eskeriň suduny Orsiýetiň Gümriýdäki harby bazasyndan Ermenistanyň suduna geçirmekden ýüzürdi. Geçen ýylyň başynda Gümriýde bir maşgalanyň 7 agzasyny şol sanda ýaş çağalary öldürmekde aýplanýan 19 ýaşly Valeriy Permikowyň sud dinlenşigi 18-nji ýanwarda gaýtadan başlandy. Soňky maglumatlary habarçymyz Aras dinläli. Ermeni sudiýasy bir Ermeni maşgalasynyň 7 agdasyny öldüren Ors eskeriniň sud prosesini Orsiýetiň harby bazasyndan Ermeni suduna geçirmegi reddetdi. Sudiýa Hartjon Mevsisiyan öz kararyny Valeriy Permyakowyň sud prosesiniň dowam ettirilen güni 18-nji ýanwarda bildirdi. Sud prosesi Orsiýetiň 102-nji harby bazasynyň ýerleşýän şäheri Gümriýde barýar. 2015-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna aviasiýan maşgalasynyň 6 agdasy şol sanda 2 ýaşly bir gyzagaz da Gümriýdäki öýlerine ölü tapyldy. Bularyň käbiri atylyp, käbiri hem pysaklanyp öldürilipdir. Hüjümde pysaklanan 6 aýlyk erkek çagy hem bir hepde soňra keselhanada aradan çykdy. Hadisanyň ýüz beren wagtynda 18 ýaşly Permyakow soňra Ermeni Türkiýe serhediniň golaýyna ele salyndy. Maşgalanyň öldürilmegi Gümriýde we Yerewanda dürli wagtal hem gazaply protestlere sebäp boldy. Bu demonstrasiýalara gatnaşanlar Orsiýetiň Ermenistanyna eskerleriniň bolmagyna protest bildirip, Permyakowyň işine Orsiýetiň harby sudiýalary tarapyndan däl, eýsem Ermeni suduna garalmagyny talep etdiler. Awgust aýynda Orsiýetiň harby sudy Permyakowy gullukdan gaçanlykda günäli tapyp, ony 10 ýyl türme tutsagyna hökm etdi. Esker dezertirlik etmekde, ýarag we okdary ogurlamakda, şeýle hem bir kanun ýarag götürmekde günäli tapyldy. Ýöne prosesde ganhorlyk agdalman bu iş üçin Permyakow Ermeni resmiýetlerine tapşyryldy. Pida çekenleriň adwokatlary sudiýa Mevsisiýanyň sud ýeriniň üýtgedilip, prosesiň adaty Ermeni suduna geçirilmegini soradylar. Ýöne sudiýa olaryň haýyşyny reddetdi. Mevsisiýan şeýle hem adwokatlaryň prosesi 22-nji ýanwara çelli ýyda süýşürmek baradaky talabyny hem reddetdi. Aklawçylar Mevsisiýany daşardan edilen täsiriň aslynda diýip aýplaýarlar. Permyakowy sud tarapyndan belirlenen bir adwokat goraýar. Onuň prosesiň Ors bazasyndan daşarda geçmegi bilen alalaşmaýandygy 2 gedek güni soruldy. Birinji gedek sorulanyna ol nirede sud edilse-de özüne tapawudynyň ýokdugyny, ikinji gedek sorulanda bolsa özüni Ors bazasynda has hawpsy duýýandygyny aýtdy. Ermeni we Ors mediasynyň habar bermegine görä Permyakow harby resmiýetlere özüniň aviasiýanyň öýüne pul ogurlamaga barandygyny aýdypdyr. Goşunna bolmaga mundan artyk sydaýanlygy sebäpli ol Orsiýete dolanmagy isläpdir. Habarçymyz Aras Perweşiň maglumatlaryny dinlediňiz. Adatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Adatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda bir hepde golay wagt bäri çilim sowdasy berk şäklendirilýär. Aşgabatda çilim sowdasynyň doly ýatyrylandygyny, gizlin ýoldan satylýan çilimiň hem tapdyrylmaýandygyny ýerli ýaşaýjylar gürrüň berýärler. Çilim sowdasy bilen baglylykda ýapylan käbir dukanlar henizem ýapyklygyna galýar. Soňky ýagdaýlar barada kärdeşim Sehranyň habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşliginden dinläli. Sultanayda Aşgabatda çilimiň satuwy bilen baglanşykly ýapylan ençemi dukanyň henisem ýapyklygyna galýandygyny habar berdiňiz. Bu barada doldurak maglumat beräýsiňiz. Hawa tehraşy Aşgabat şäherindäki Garaşdyrlygyň Üniversitesi Sowda merkezinde 7-nji ýanwarda bir näçe dukanlar şu çilimi aragy satmaly däl diýip ýapyldy diýen maglumatlar ýaýrady. Men ha şolary özüm baryp gördüm. Şo ýerde men adamdan şotaýda 4 san dukanyň ýapyk durandygyny, şonuň möhürlenendigini şuny özüm gördüm. Aýlanyp onuň şol dukanyň gapdanynda bir arak satýan dukan bar ekeni. Şo dukan şuň açyk dur ekeni, şonuň içinde ýanky polkalary rejelestirip, polkada arak, onuň ýanky karopal içkileri, çüýşeli içkileri goýuşdyryp, sowdagarlar saýhalaşdyryp isleşip duran ekeni. Onuň men ýene-de soradym, şol satyjylardan ýanky nirelerden çilim tapyp alyp bolýar diýsem, çilim tapylan dukanlaryň hemmesi ýapyldy, görüňokmy möhürli dura diýişdiler. Onuň men aýlandym, şo taýda 4 sanlyk dukanyň möhürligini gördüm. Häzirki wagtda şolar şo möhürligine galýar, geçen hepden bäri şolar intam açylmandyr. Sultanayda indi çilim satuwdan aýrylandan soň bu mesele bilen baglanşykly başga nähil çäreler görüldi? Gözüňizde ilimi başga haýsada bolsa bir çärelerin görülendigi? Ýok, men haşy sowda bazarlaryna da aýlanyp gördüm. Ýanky Garaşdyrlygyň Üniversitesi Sowda merkezinde de beýle dukanlar işläp dur. Ýöne şo taýda şol özüm şol işläp duran olanlardan soranymda şol çilim nereden alyp bolýar? Çilim satylýan diýenimde ýok, çilim satmak gadagan edildi. Möhürlen dahy diýen ýalyk jogap berýärler. Şo taýda bir başga bir üýtgeşik gurrun edilip durlan ok, ýöne şonuň satywdan aýrylandygy barada. Häzirki wagtda şol berkelöçülükde saklanýan da barada ýaşaýjylaryň arasynda gurrun geçip bar. Kim bilen söhbetdeş bolsaň gurrun şo çilim barada bar ýa, näseýle gadagançylyk girildi, güýçlendirilipdir gölöçülük, çilim tapyp bolanok, çilim alyp bolanok diýen gurrunlar ila tarapynda her günde estirler. Sultanayda çilimiň satuwdan aýrylmagy ýa-da dukanlaryň ýapylmagy ýa-da dukan tekçelerinden çilimiň aýrylmagy bilen baglanşykly, şu kampaniýa bilen baglanşykly türkmen mediasynda, türkmen telewizionyasynda, radiosynda haýsy-da bolsa maglumat berildimi? Umuman nähil maglumatlar bar? Maglumat tehraşy geçen hepde ýanky türkmen telewizionyanyň watan programmasynda şol bir näçe telekeçiniň hemde edara işgärleriniň gümrük gullugynyň işgärleriniň tutulandygy barada şolara jenaýat işi gozgalandygy barada olaryň towap edilýändiги barada şu türkmen telewizionyasynda video şekillerde görkezdiler. Şonu hem kişi gördü, gaýtalar görkezdiler ýöne. Başga nähili maglumat bardan dogrusu men bilemok. Bu barada radio jurnallarda mesbugatda näme ýazylýandygyny bilemok. Sultanayda Aşgabatdan gepleşimde atnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, sag Kärdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Marada çilim Aşgabada garanda has il ýeterli bolmagyna meňdeýär. Bu ýerde çilimi käbir dukanlarda satyn alyp bolýanlygyny yerli ýaşaýjylar habar berýärler. Maradaky ýagdaý barada jikmejik maglumat bermegi sorap, habarçymyz Röşen Çary we ýüzlendik geliň ädir bu söhbetdeşligi bilelikde dinläli. Röşen, häzirki wagtda şu gün marada çilim satylýarmy? Häzirki wagtda çilim satylýar hawa. Ýöne öňkälik bende, öňkäl bolçuluk ýok, her urmagynda her dukanda çilim satylanok. Çilim haýsy dukanlarda satylýar, nirelerde? Adaty dukanlardamy ýa ýöritleşdirilen ýerlerdemi? Çilim ýöritleşdirilen bu döwlete değişli dukanlarda goza ilanok, ýöne bir hususy dukanlarda barda. Bu hem işi de şeýlerde çilim köplençen hususy dukanlarda has köplenç satylýar. Çilimin görnüşi, her görnüşden çilimler barda. Häzir
şol çilimlerin bahasy öňkünden gymmatlydy. Näçe gymmatlydy? Meselen şol çilimlerin gymmatlanmasy meselen her aýda azda kendi bildirýärdi 10 tengeden köpelýärdi. Ýöne şol sebäpli adamlaryň käbiriniň guruby ýetmänligi sebäpli şonu sanlaýyn alýardylar. Şol sanlaýyn alýan çilimlerin iňkesi soňky wagtlarda şol 1 manat bolup berdi. Ýöne häzirki wagtda şol bundan 3-4 günlükde 2 günüň içinde bir çilim kynrak boldy almak. Ýöne indindi häzir şol çilim tapdyrýar diýdiler-de. Hatda käwr ýerlerde şonuň bahasy arzanlarlygyny habar berýärler. Röşen onda diýmek şu çilim açyk görnüşde satylýar şeýlemi? Çilimin gaçakçylygyna zerurlyk ýokmardy. Yok, häzirki ýagdaýda onu ýaly açyk şekilde satylýar diýip bolanok. Bu çilimin rahatkaýyn satylmak üçin ýöresel lisenziýalar gerekdi. Bu mundan öňem satygyndaky kynçylyklar göremänkäden bu çilim satmak aňsat däldi. Çilim sowdasy aňsat däldi. Çilimi baryp sorap almaly bolýar. Meselem bu çilimi belli adamlar çekýär, çilimi gelip sorapdy, belli adamlar sorýar. Bu çilim çekmeýänler bunu soramaya. Şol sebäpden bu sowdagarlar arasyndan belli adamlar bu satýanyň bilýär, çekýänyň bir näçe adam bolsa gelip çilim satylmaýar ýa-da hynlyk bilen bir tanış üstü bilen almaýar diýen ýagdaý bar şu an. Röşen indi siz dukan eýleri bilen gepleş gördüňizmi? Şol lisenziýany, resmi düzgünnamany almak üçin häkimetler dukan eýlerinden nähili şertleri berja etmegi talap edýärler. Soňam şol lisenziýany almak düzgüni haçan giridildi? Şu barada habaryňyz barmy? Men soradım şu lisenziýany almak kynmy diýsem, onda diýdiler, bul diýdi häzir hasam kyn diýdi. Onam diýdi, her kime bermeýär diýdi. Almak üçin diýdi, ýaman gymmada düşýär diýdi. Şol sebäpden lisenziýasyz satyp berenler bardy. Bu köplençe çilim sowdasyny bu giçirek dukanlarda satmak üçin bu lisenziýa almany satýarlarda. Häzirki ýagdaýdan soň onuň ýaly dukanlaryň ýanyna baryp nähili çare görýän diýsem, olalaşýas diýär. Bu gelýän adamlar bilen barlagy gelýän adamlar bilen olalaşýas diýdiler-de. Şonu ýaly maňa gurrun verdiler de. Ýöne onuň lisenziýa alyş usulyny köpsi şolaryň bilmeýäni çemeli-de. Ondan da şarty lisenziýa alyp işleýänler bilen gepleşip görmek dogry. Marada çilim satýan dukan eýlerine ýa çilim satýanlar barada resmi taýdan nähili çäreler görülýär, şolara batyş edilýärmi, barlygy işleri geçirilýärmi häkimetler tarapyndan? Ediloniň ýaly bir basyş edilip men birini bastılar ýa bu türme bastılar ýönetdiler diýip istemok. Ýöne käbir magazinlaryň ýapylanlygyny gördüm. Şeýleden sowdanyň biraz gizlin satylýanlygyny gördüm. Habarçymyz Röwşan Çaryýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri giridip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Türkmenistanda temmäke garşy görüşi düzgünleşdirmek boýunça ýürüýte kanun bar. Raýatlaryň saglygyny temmäkiniň tüssesinden we temmäki önümlerini ulanmagyň netijeleriniň täsirinden goramak boýunça kanun 2013-nji ýylyň dekabr aýynda kabul edilipdi. Onda temmäki önümleriniň sowdasyna ulanylmagyna raýatlaryň çilimkeşlikden saplanma urunda hökümetiň borçlary we raýatlaryň hukuklary kesgitlenýär. Bu kanunyň esasy mazmunyna kärdeşim Merdan Sarıyewiň synany dinläli. Türkmenistanda raýatlaryň saglygynyň temmäki tüssüsiniň täsirinden we temmäki önümlerini ulanmagyň netijelerinden gorulmak hakynda kanun kabul edildi. Ve bu kanunyň esasy maksadynyň ýurduň şuňky we geljekki nesilleriniň ömrüni we saglygyny temmäki tüssüsiniň täsirinden we temmäki önümlerini ulanmagyň netijelerinden goramakdan ibaratdygy aýdylýar.
2013-nji ýylyň 18-nji dekabrynda kabul edilen bu kanun temmäki önümleriniň Türkmenistana getirilen, yerlenilen hem de ulanylan mahalynda ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýär. Kanunyň 25-nji maddasynyň 2-nji bölümine laýyklykda temmäki önümleriniň ilatyň arasynda muhtuny, sultanda sowgat görnüşinde hem ýaradylmagy gadagan edilýär. Kanunda temmäki önümleriniň reklamasy bilen bagly girdilen çäklendirmeleriň çäginde temmäki önümleriniň islendik görnüşde we islendik kesipde köpçülikliň habar televiziýalarynda, şeýle hem sowda ýerlerinde mahabatlandyrylmagy gadagan edilýär. Şeýle-de bu kanunda tele we video filmleri gosmak bilen täze döredilen audio-vizual eserlerde, teatr tomusy oýunlarynda, tele, video we kino gepleşiklerinde temmäki önümleriniň we onuň ulanylmagynyň görkezilmegine, şeýle hem temmäki önümleriniň we onuň ulanylmagynyň görkezilmegi bilen olaryň köpçülikliň ýerine ýetirilmegine, radio alyp eşitdirişiň gepleşiklerinde wagt edilmegine ýol berilmeýär. Kanunyň 23-nji maddasynyň 1-nji bölümine görä bolsa, Türkmenistana getirilen temmäki önümleriniň olaryň lomoy we bölük sowdasy amala asyrlan mahalynda hasaba alynmagy hem hukmandyr. Kanunda temmäki önümlerini döwlet häkimet we dolandyrys edaralarynyň jaýlarynda, kärhanalarda, guramalarda we edaralarda, harby bölümlerde we birikmelerinde, sowda binalarynda, jemgyçilik iýmiti kärhanalarynda, durmuş hyzmatlary edaralarynda, mihmanhanalarda, medeniýet we bilim edaralarynyň çäklerinde we jaýlarynda, beden terbiýe we sport, saglygy goraş we spahana toplumlarynyň binalarynda, feýilgählerde we skwerlerde, ýerasty geçilgelerde, plazlaryň bolan çäkleriniň serhetlerinde we raýatlaryň köpçülikliň barýan beýlik ýerlerinde hem çekmek gadagan edilýär. Gurrungy giden kanunyň 27-nji maddasynda temmäki önümlerini ulanmakdan we olary ulanmagyň netijelerinden bejerilmäge, mätäslik çekýän şahslara lukmançylyk kömeginiň berilmegi ýaly düzgünler hem göz öňünde tutulypdyr. Kanunda onuň bozulmagyna jogapkär şahslaryň ýurdun kanunçylygyna görä jogapkärçiligi çekiljektigi hem aýdylýar. Kerdeşim Merdan Sariýewiň Türkmenistanyň temmäki degişli kanunynyň mazmunyny, syniny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi mälim etmek isleseňiz, azathabar.com web saýtymyza tesbir ýazyň. Şeýle-de Facebook sosial ulgamynda Azatlyk Radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosunyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Kırgızstanda dağ magdançylyk esasy senagat pudag bolup durýar. Ýurtda resmi işlenýän känleriň ençemesi döwletiň gözegçiligindäki kärhanalar we käbir hususy kärhanalar tarapyndan dolandyrylýan bolsa, bir kanun işlenilýän känler hem bar. Şeýle kömür känleriň biri Kırgızstanyň gün ortasynda ýerleşýär we bu ýerde magdançylar hoply şertlerde zähmet çekerler. Bu arada kardeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Bu magdançylar bir tabak palowyň başynda öz hepdelik planlarynyň dolmagyny belleýärler.
Qırgızstanyň gün ortasyndaky bu bikanun kömür käninde isleýän magdançylaryň her biri 10.000 som, ýagny $150 töweregi girdesi gadanýar. Bikanun magdançylaryň gadanýan aýlygy Qırgızstanyň ilatynyň ortaça aýlyk hakyndan 4 esi töweregi ýokary. Emma uly puluň uly töwekkelçiligi hem bar. Bu regiondaky magdançylaryň aglawasy möhüm howpsuzlyk şertlerini berja etmezden isleýärler. Hudaý saklasa жерди. Eger Hudaý islese biz magdan käniniň dasynda kim ölüp bileriz. Näil betbahtlyk kim bolsa bu Allah'nyň ýazanydyr. Kişide saklasak saklayıp. Magdan gazalyp alynýan bu bikanun kände howpsuzlyk şertlerini we iş bölünsügini magdançylaryň özleri ketipleýärler. Keteden başga hiç bir gözegçilik ýok. Kömürlü halta ildirgisden tıpıp asaklygyna gaçýar. Näme de bolsa bu gezek hiç kim yaralanmaýar. Kömüre almak üçin magdançylar ýüp bilen 100 metr töweregi ýeriň asagyna düşmeli bolýarlar. Käniň içki diwarlary depeti agaç diregler bilen berkidilen we onda bir wagtda 50 goly magdançy işläp bilýär. İşor. Şunty işlep jürüz da. Kändäki howp diňe bir helakçylyky ýagdaýlary bilen çäklenmeýär. Kömürüň ýygy öýkünde ölüm howply tegmelleri döredýär. Kömür magdançylaryň gözlerini we sünklerini hem zaýalap bilýär. Kömür böwreklerimize çelini ýetdi. Biziň köpüýimiz böwrekden ejir çekýäris. Lukmany görünmäge hem wagtymyz ýok. Doktorga bar wagtda hiç kimse. Amir atly bir magdançy köni Moskvich ulugynyň motorundan gazalyp alynan kömüri känden ýokary çykarmak üçin götürüji abzalýatady. Netijede kömürçüler işçi güýjüni taksitlemegin höttesinden geldiler. Emma howpsuzlyk şertleri dogry ýerine ýetirilmän soň bikanun magdançylaryň üstüne awanýan howplar welin asla adaly berenok. Hormatly radio dinleyijiler, bu maglumatymyzyň video görnüşi hem bar. Onu görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna tiýahat ediň. Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derwezi.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmän. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Yeah.